Gepleyer Azatlyk Radiosu. Mikrofon öňünde Merdan Sariýew. Russiýanyň mobil telefon operatory MTS Türkmenistanda işleýän aratnaşy hyzmaty kärhanasynyň 2017-nji ýylda ýurdun telefon ulgamyndan kesilendigi üçin Türkmenistanyň üstünden suwda şikayet etdi. MTS Türkmenistanyň gelen karary etasynda azyndan $750 million ziýan çekendigine aýtdy. Bu ağırlıkta Türkmen hökümetine yakın Aşgabat.net internet neşri Rus operatorynyň bildiren şikayetynyň geljeginiň ýokdugyna aýdyp, Türkmenistanyň radio ýyglykları boýunça döwlet gullugynyň jogapkar işgäriniň sözlerini getirdi. Ýatlatsak MTS kompaniýasynyň Türkmenistandaky abonentleriniň aratnaşy hyzmatlary 2017-nji ýylyň 29-njy sentýabrynda kesilipdi. MTS Moskwadaky baş edarasynyň medeniýet wekili şol gün Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeşlikde Aşgabatyň zerur bolan käbir ruhsatnamalaryň möhletini uzaltmandygyny aýtdy. Şeýle ol MTS-iň işini dikeltmek boýunça Türkmen Telekom bilen gepleşilýändigini, sebäbi kompaniýanyň Türkmenistanda işlemegine berilen ygtyýarnamanyň möhletiniň 2018-nji ýylyň 26-njy iýulynda tamamlanýandygyny aýtdy. MTS-iň investisiýa dawalaryny çözen halkara merkezine bütün dünýä bank tarapyndan maliýeleşdirilýän halkara arbitraj edarasyna şikayet bilen ýüz tutmagy MTS Türkmenistanyň Türkmenistanda işlemek boýunça alan ygtyýarnamasynyň möhletiniň hakykatda dolýan wagtynyň bir gün soňuna gabat geldi. Türkmen hökümetine yakın internet neşri bolsa, bu maglumatlaryň hakykata bap gelmeýändigine aýdyp, Türkmenistanyň radio ýyglykları boýunça döwlet gullugynyň jogapkar işgäri diýilip tanystyrylan bir şahsiýetiň sözlerini getirýär. Aslında hiç kim kompaniýany hyzmatlary hödürilmek lisenziýasyndan mahrum etmedi. Meniň pikirimçe MTS-iň wekilleri öz awraýyny saklajak bolup, agresiw gorunuşa geçip, gyzyklanýan taraplary we jeňmeçiligi belkatlaýyndan ýalňyş pikirleri ornaşdyrjak bolýarlar. MTS-iň Türkmenistanda işini toktatmagy, onuň Türkmenistanyň aratnaşyk ministrligi bilen radio ýyglykları bölüp bermek baradaky baglaşylan ilalysygynyň 2017-nji ýylyň 28-nji sentýabrynda dolmagy bilen bagly bolup, onuň telekommunikasiýa hyzmatlaryny hödürlemek baradaky lisenziýasy bilen ilteşigi ýokdur, diýip şahsiýeti aýdyňlaşdyrylmadyk türkmen hünärmeniniň sözleri stirlenýär. Türkmen wekili mobil operatorynyň bölünip berilen ýyglyk kanallaryny ulanmak dogrusundaky şertnamanyň möhletini uzaltmak boýunça bähmitli şertleri hödürläp bilmeýändigini hem sözüne goşupdyr. MTS geçen ýylyň noýabrynda Türkmenistandaky mobil aratnaşyk hyzmatlaryny betetmek netijesinde çeken ziýanynyň 2017-nji ýylyň 3-nji çäreginde 1,1 milliard rubl, ýagny 18,3 million Amerikan dollary mösberinde bolandygyny habar beripdi. Rus kompaniýasynyň maglumatyna görä, onuň Türkmenistandaky müşterileriniň sany 2017-nji ýylyň 2-nji çäreginde 1,7 million adama barabar bolupdyr. MTS Türkmenistandaky işini 2010-njy ýylda hem toktatmaly bolupdy. Şonda kompaniýa öz iş ygtyýarnamasynyň toktadylmagynyň hiç wagt doly esaslandyrylmandygyny aýdypdy. Ýöne ol soňra 2012-nji ýylda ýene Türkmen wazyryna dolanyp geldi we işi geçen ýylyň sentýabrynda 2-nji gezek toktadylýança işledi. Türkmen hökümetine yakın internet neşri Türkmenistanyň radio ýyglykları boýunça döwlet gullugynyň jogapkar işgäri diýilip tanystyrylan şahsiýetiň sözlerini ýene-de stirledi. Türkmenistan barada aýdylanda 2010-njy ýylda MTS-iň lisenziýasynyň möhleti ilkinji gezek uzuldylmanynda geçirilen gepleşikleriň netijesinde täze şertnamada kompaniýanyň şikaýetleriniň ýokdugy bellenilip geçilipdi. Şol sebäpli mobil operatorynyň halkara arbitraj sudundaky ýagdaýy gowşak bolup, onuň bildiren şikaýetiniň hem geljeginiň ýokdugyny aýdyp bileriz, diýip şahsiýeti aýdyňlaşdyrylmadyk türkmen hünärmeniniň sözleri stirlenýär. Ýeri gelinde bellesek resmi Aşgabatyň özü bu ýagdaýlar dogrusunda häzirlikçe hiç hili beýanat bilen çykyş etmedi. Galy berse-de Türkmen medeniýeti ýurtda işleýän daşary ýurt kompaniýalarynyň ygtyýarnamalarynyň möhletinden öň toktatylmagy, daşary ýurt maýadarlarynyň Türkmenistanda häkimetleriň kanuny taýda esaslandyrylmadyk kararlary esasynda çeken ziýanlary we halkara arbitraj sudlaryna edilen şikaýetler barada maglumat bermeýär. Azatlyk Radiosu YouTube'da. Azatlyk Radiosunyň YouTube sahypasy Türkmenistandan, halk içinden habarçylarymyz we okuwçylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi medeniýetde beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosu, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosyna tomoşaçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýar.
Gepli ýer Azatlyk radiosu. Habarlar gündölügi dowam edýär. Aşgabat bilen Moskwanyň arasyna doňdurulan gaz sewdasynyň täzeden açylmak ähtimallygy duýdurulýar. Orsiýet Türkmenistan bilen aradaky gaz sewdasyny dikeltmek baradaky gepleşikleriň güýze gaýtadan başlanmak ähtimallygyny ýaňydýar. Bu habar Orsiýetiň MTS mobil telefon operatorynyň MTS Türkmenistan karhanasynyň işini togdudyp çekdiren ziýany üçin Türkmenistanyň üstünden tuğda şikayet eden wagtyna gabat geldi. TASS habar ullugynyň 27-nji iýulda Orsiýetiň energiýa ministriniň orunmasary Anatoliy Yanovska salgylanyp habar bermegine görä, Gazprom güýze Türkmen gazyny satyn almak baradaky gepleşikleri täzeden başlap biler. Ma'lum bolýarly Gazprom eksport Türkmen gazyny satyn almagyny 2016-njy ýylyň 1-nji ýanwaryna Türkmen Gaz döwlet konserni bilen arada turan töleg dawalaryny we iki taraplaryň aýplamalardan soň bethetdi. Meniň pikirimçe gepleşikler güýze geçirilip biliner. Türkmen gazynyň kommersiýasy boýunça arakesmi ýylyň aýagyna çeldi diýip Yanovski jurnalistlere aýtdy. Rus medeniýetiniň mundan öňki habarlaryna görä Yanovski fevral aýynyň başynda jurnalist Moskwanyň Aşgabatdan gaz almagy dikeltmek barady, hiç ýyly gepleşik geçirmeýändigini aýtdy. Şonol Türkmenistan bilen Orsiýetiň arasyna gaz sewdasyny dikeltmek baradaky gepleşikleriň nähili barýanlygy baradaky soragy meniň bilişimçe hiç ýeri diýip jogap beripdi. Biz gaz almagy kesenimizde ara kesmäge gol çekdik, şol hem hereketde diýmek bilen Yanovski 4 aý gowrak munun öň Aşgabat bilen gaz gepleşikleriniň 2019-njy ýylyň aýagyna çenli bolmajakdygyny tapdy. Emma muňa garamazdan TASS habar gullugynyň maglumatlaryna görä Gazpromyň başlygynyň orunmasary Aleksandr Medvedew biraz öň Türkmenistanyň gaz satyn almak şertnamasynyň dikeldilmek ähtimallygyny aradan aýyrmady. Şol bir wagtda da ol Gazpromyň Türkmenistan bilen şertnamasyny bolmagynyň çynlygy sebäpleriniň bolanyny aýtdy ýöne olary anyklaşdyrmady. Aşgabat bilen Moskwanyň arasyndaky gaz dawasy hakykatda 2009-njy ýylyň aprelinde Türkmen gazyny Orsiýete aktarýan gaz geçirjiginiň partlamagy ýa-da partladylmagy netijesinde iki tarapyň arasyndaky gatnaşygyň üýtgemegi bilen başlandy. Ýöne bu dawa 2015-nji ýylyň başynda Türkmenistan Gazpromy satyn alan gazynyň bahasyny tölemezlikde aýplanyna ýetjek ýerine baryp ýetdi. Moskwa bu aýplama bilen jogap berdi we 2015-nji ýylyň iýununda Gazprom Eksport Türkmen Gaz döwlet konserniniň üstünden Stokholmdaky arbitraj sudyna şikayet etdi. Ol şikayetde Türkmenistanyň satyn alynan gazyň bahasyna gaýtadan seretmek sorulýardy we Aşgabatyň 5 milliard dollar tölegi ýygyna gaýtarmagy talap edilýärdi. Bu talaplar Türkmen Gazyň 2016-njy ýylyň ýanwaryna Gazprom bilen şertnamasyny bir taraply bozmagyny, Gazpromyň bolsa 2016-njy ýylyň başyndan Türkmen Gazyny satyn almagy betedip ýanyndan özbek gazyny satyn almak barada şertnama baglaşmagyny alyp geldi. Maximilian Lambertsynyň goloýda The Economist gazetinde çap edilen makalasynda ýazmagyna görä, Türkmenistan Orsiýeti we Irana gaz satmagyny bes edenden soň gaz sewdasyny Hytaýa garaşly bolup galdy we Pekin Türkmen gazyna berýän bahasyny kesip azaltdy. Moskwa bilen ulalaşmazlykdan öň Türkmenistan gaz eksportundan ýylda ortaça 16,5-17 milliard dollar alýardy. Emma bu ýurt 2017-nji ýylda gaz sewdasynyň 8,5 milliard dollar gadanny diýip Pravda Nokotru neşri Lambertsyna salgylanyp ýazýar. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin taklanjakdygyna kepil etýäris. Gepli ýer Azatlyk radiosu. Efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündölügi. Aşgabatda uçary münnerin wadasy bilen ýolagçylardan pul alýan hileger toporlar işjeňleşýär. Türkmenistanyň raýatlaryň daşary ýurda çykmagyna çäklendirilmek girdilýänligi barada habarlaryň ýaýraýan wagty seni uçary münnerin ýen wada bilen adamlary aldap olardan pul alýan käbir hileger toporlar barada habarlar peýda bolýar. Aşgabatyň aeroportuna hileger toporlar Türkiýe çykmagy kömek etmek wadasy bilen daşawuzyň boldumsaz Gurban Sultanyjy etraplaryndan hemde Daşawuz şäherinden bolan 6 raýatyň 600 dollar puluny we pasportlaryny alyp ýitirim bolupdyr diýip Azatlygyň çeşmeti 30-njy iýulda habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä waka iýun aýyna bolup geçipdir. Şondan bäri ne dokumentlerde, ne puldan, ne de hileger topordan habar var.
Puldan geçtik, pasportları ýzyna gaýtaryp alyp bilsek razy diýip şeýle ýagdaýlary başdan geçiren iki boldumsazlyk ýa-da azatlygyň çeşmesine gurrun berdi. Onuň maglumatlaryna görä boldumsazlyk ýyllar ýurtdan çykmaga kömek etjekdigini wada berýän näwelli adamlara belli bir mukdardaky pul bilen dokumentlerini berýärler. Gyýlar uçury münmeligini hileger topordan habar alyp bilmeýär diýip çeşme habar berdi. Pasportlaryny we pullaryny hileger topora gapdyran gyýlar bu hadise barada Aşgabatyň aeroportunyň polisiýa bölümine arz edýär. Polisiýanyň işgärleri gyýlaryň ad familiýalaryny ýazyp alyp tapsak habar eder diýip jogap berýärler diýip çeşme sözüne goşdy. Gyýlar bu toporu tanışlarynyň üstü bilen tapanlygyny gurrun berdiler diýip çeşme gurruňa dowam etdi. Onuň söhbetdeşlerine salgylanyp berýän gurruňuna görä, gyýlar bu toporuň aeroportu we migrasiýa gullugyny tanışlarynyň bardygyny ynanýar. Olar mundan azalda köp adamyň daşary ýurda çykmagyna kömek edipdir diýip çeşme söhbetdeşlerine salgylandy. Goloýdy Lewap we Mar vilayatlaryna sapar edenligini belän çeşme şol tewitlerde de hileger toporlar baradaky gurrunlaryň giň ýaýrýanlygyny sözüne goşdy. Şuňa meňdeş habarlar iýun aýynyň başynda da peýda bolupdy. Şonda Azatlyk radiosynyň redaksiýasy bilen habarlaşan okuýjylarymyzyň bir Aşgabatyň aeroportuny 5 ýa-da 6 adamdan ibaret toporuň bardygyny we olary Mar vilayatynyň wekil wazyr etrafyndan olan 35 ýaşyndaky bir adamyň ýolbaşçylyk edýänligini aýdypdy. Azatlyk radiosy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gurrun edilýän toparyň ýolbaşçysydyk aýdylýan adamyň şahsiýetini köpçüligi ma'lum etmekden saklanýar. Bu topor reislerden düşürülen adamlara sizi geçirip berer, uçura münnürer, diýip olardan alda ýoly bilen dollar alýar. Menden 1200 Amerikan dollaryny alyp gaçyp gitdiler. Menden öňem bir giden adamy aldapdyrlar. Olar her kime başgandyr haýdýarlar. Ol daýaw sariýagy adam, kömekçileriniň hem ählisi marly. Olaryň arasynda bir aýalem bar. Diňe bu topor däl, bu biznes bilen meşgullanýan başga da adam känniýip, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde atlandyrylmasyzlygyny soran okuýjymyz iýunyň başyna gurrun beripdi. Onuň sözlerine görä polisiýa işgärleri para berýäne de onu alýana da deň çemeleşýär. Şol sebäpden adamlaryň polisiýa barmagy çekinýänligini, şonuň üçin bu toporlaryň has arkaýyn hereket edýänligini aýdyp okuýjymyz azatlyga gurrun beripdi. Türkmenistanda ilk apreliň ortasynda 30 ýaşyny doldurmadyk erkekleriň ýurtdan çykarylmaýanlygy barada habarlar peýda boldy. Soňra iýunyň aýagyny bu ýaş çäklendirmesiniň 40-y ýetirilendigi aýdyldy. Şeýle habarlaryň giňden ýaýramagy bilen iýulyň başyna Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň başlygy edaranyň ýolbaşçylary bilen geçiren ýygnagyna olardan Türkmenistandan daşary ýurda barýan we ýygyna dolanýan raýatlara düzü çemeleşmegi talap edipdi. Ýöne bolunlygy aýdylýan bu ýygnakdan öňem soňam migrantlara ýurda ne ne de çykanyny adam kärçilikli daralýanlygyny tasdiklaýan maglumat ýaýramady. Qadarly dinleýijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Odnoklassniki sahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz sahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimizde men Sehra dowam etdirýärin. Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda Nisa mihmanhanasynyň territoriýasyny giňeltmek maksady bilen şäher häkimetleri onuň töweregindäki ýaşaýyş jaýlaryny ýykyp başladylar diýip Türkmenistandan Alternativ Habarlar neşri habar berýär. Bu ýerdäki ýaşaýjylaryň 70% jaýlarynyň ýykylyp özleriniň başga ýere göçmäge mejbur edilmegini kabul etdiler. Şäher häkimetleri bu jaýlaryň käbir ýaşaýjylarynyň elektrik toguny, suwuny we gazyny kesdi diýip neşir özüniň ýurt içindäki çeşmelerini we bu ýerde ýaşaýan ýaşaýjylara salgylanyp 27 iýulda habar berdi. Bu maglumaty Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary we çeşmeleri hem tasdiklap, Baba Jabbarow, Öwedberdi Kuldiýew, Galkynyş we Saparmurat Türkmenbaşy köçeleriniň arasyndaky jaýlary ýykmak çäresine mundan 2 gün ozal girişilendigini we 30 iýule çenli olaryň ählisiniň ýykylandygyny aýdýarlar. 4 kösen satyryndaky jaýlar 20 fan jaý. Şolaryň ählisi ýykylypdyr. Ýöne entek şolaryň guruluş materiallarynyň äkidilmedik ýerleri bar. Diýip Türkmenistanda bolup geçen täzelikler we wakalar bilen ýakyndan gyzyklanýan Aşgabatly synçy Amanmurat Bugaýew gurrun berdi. Türkmen häkimetleri şol sanda bu ýerdäki ýykyşly amala aşyrýan resmiler jaýlaryň näme sebäpden ýykylandygy barada ne ýaşaýjylara, ne de Azatlyk radiosyna anyk maglumat berýärler. Azatlyk radiosyna bu barada Aşgabat şäher häkimliginden hem haýsydyr bir kommentari almak başartmady. Ýöne adynyň efirde agdalmadylygyny
soran käbir ýaşaýjylaryň we jaý ýykyşlygyny amala aşyrýan guruluşyk işgärleriniň aýtmagyna görä, jaýlar bu sebitde yerleşen Nisa mihmanhanasynyň territoriýasyny giňeltmek maksady bilen ýykylyp, bu ýerde täze teýilgäh gurmak gözüňünde tutulýar. Ýaşaýjylaryň sözlerine görä, türkmen häkimetleri bu hususy eýçilikdäki jaýlaryň ýaşaýjylarynyň bir bölegine täze guruljak ýaşaýyş jaýlaryndan jaý berilejekdi barada kepilnama berdiler. Bu ýerde ýaşan, gartaşan ýaşaýjylara bolsa täze jaýyň berilmejekdigini aýdyp, olary özleriniň ogul gyýdlarynyň öýüne gitmegi we mundan beýlek olar bilen ýaşamagy maslahat beripdirler. Bolmanna 10 sene sen oğlun zahiba, kıyığın zahiba şu sahip deyiptirler. Sen yukoğun yaşa otursun hamana aydalı bir 50 kvadrat metr meydanı yukoğun eyle otursun sana da değişildi. Türkmenistan'ın yurt rayetinin zahibilen şu tutyan meydan şu 9 kvadrat metr. Git oğlun kıyığın aktın zahiba şun oğuş deyiptirler. Eğer oğlunun sana seyretmezek bolsa onu bize arz et. Biz tuğdun sübülen sorunun sana seyretmeğini yolu oyorsun. Yani bir hayarı var bettirlerini. Dip Bugayev ýaşaýjylara hamana Türkmenistanda perdendin öz ejesine we kakasına hükmany seyretmeligi barada kanunyň bardygynyň aýdylandygyny belledi. Synçy Bugayev hususy eýçilikdäki jaýlary ýykylan ýaşaýjylara täze jaý berilmediligi Türkmenistanda raýatlaryň hususy emläginiň elde edilmesidiligi hakyndaky kanunyň hem bozulýandygyny aňladýar diýdi. Belläkeşsek türkmen häkimetleri paýtagtyň gürrüň edilýän sebitinde Türkmenistanyň neşriýat işleri gullugynyň käbir redaksiýalary yerleşýän jaýyny hem göçürüp bu binanyň içini boşaltdylar. Şeýle dolar Baba Jabbarow köçesiniň günorta tarapyndaky ýaşaýyş jaýlarynyň eýlerini hem jaýlarynyň ýykyljakdygy barada duýduruş berip, bu ýerdäki ýykyşlyklaryň ýene 3-4 aýdan amala aşyryljakdygyny aýtdylar. Maglumat üçin bellesek, ýokarda ýykylan jaýlar we ýykyljakdygy barada ýaşaýjylara duýduruş berilen jaýlar Türkmenistanyň prezidentiniň Owsan Köşkler toplumynyň, Türkmenistanyň Harby ministrliginiň, Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň we onuň baş ştabynyň diňe bir näçe metr golaýynda yerleşýär. Adatlyk radiosu Telegramda. Bizi Adatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Adatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepler Adatlyk radiosu efirde söz bilen men Sultan Atçylova gepleşiklerimi dowam etdirýäris. Türkmenistanda yurt içinde gatnaýan ýolagçy otlaryna petek yetmezçiligi tomyzyň şu aýlarynda hem artýar. Ýolagçylaryň Adatlyk radiosu bilen töhbetdeşlikde gurrun bermeklerine görä islendik ugru boýunça ýolagçy otlaryna petekler tapdyrmýar. Isle Aşgabatdan vilayetlara sapar etseňde ýa vilayetlerden Aşgabata gaýtmak isleseňde ýolagçy otlaryna petekler islen wagtyň satyn alyp bolmaýar. Balkan vilayeti boýunça peteklerin gytalmagyny tomysky diýinjalşy döwlet türkmenistalaryň Awada Hadar şäherçesine deňiz kenarına mollagara ýalyş pahanalara ýaşaýjylaryň diýinjalmagy we öz saglyklaryny keltmäge gitmekleri bilen baglanyşdyrlar. Emma Lewat, Mardaşow ýaly beýleki vilayetlerden hem islendik ugru boýunça ýolagçy otlaryna petek satyn almak uly kynçylyk bolup durýandygyny ýaşaýjylardan esitmek bolýar. Aşgabatly ýaşaýjy köp çagaly ene Gülnaryň aýtmagyna görä ol çagalar bilen Hadar şäherçesine deňiz kenarına diýinjalmagy gitmekçi bolupdyr. Emma Çoğulludaky avtomendilde yerleşen demir ýol kassalaryna ol bir näçe gününden telimgede gatnamaly bolupdyr. Haçan bardan ol ýerde ýolagçylar giýjelep ýatan ýaly. Ýolagçylar kassalar açylman kasany ödüp nowat belliýärler. Her gün 100den owrak ýolagçy ol ýerde sanawa ýazylýarlar. Emma kassalar açylyp 5-10 adama petek satylandan soňra islendik uruýunça petek ýok diýilip kasserler jogap gaýtarýarlar. Onsoň näçe ýer turp nowata ýazıldym diýdiňde petek satyn alyp bilmän ýerine dolanmaly bolýardyň diýip ol dowam edýär. Şeýle ýagdaýda avtomendlerin kassalarynyň petek satyn alyp bilmän tanyş bilişiň üstü bilen Aşgabatyň demir ýol wagtlaryndan petek satyn aldyrdyk. Tanyş bilişlik bilen satyn alan petegimiz hem islemide görä 5 petek bolman. Zor aýakdan 2 petek berdiler. Balkan Awada çellip Palaskart wagona bahaty 23 manat olan petegiň her birini 50 manatdan satyn almagy mejbur boldyk. 4 çaga bilen özüm iköründe yerleşmeli boldyk. Giýjände köterip çagalary gedekleşdirip ýatyryp ýol açdym. Emma peteksiz mindiren 3 çagamyň her birisi üçin ýol beretdim 30 manatdan pul talap edip aldy. Ýygy gaýdy
Biz ýagdaýymyz mundan hem kötençlerek boldy. Balkanawadyň demir ýol bagdalynda bir gece oturup Bagdada gelen günümiz däldi. Ertesi günü ýyda gaýdyş petegini elden mejbur satyn almaly boldyk. Diň almadykda görgi baryny görüp ýaşdyk diýip, ol petek gyçylygyndan peýdalanyp, hususy taktylaryň ýol kireýlerini hem aşa ýokarlandyrylýandygyny öňe çekýär. Balkanawatdan Aşgabat aralygyna Herat masyna 80-90 manatdan ýol kirey sorýarlar. Awtobus gatnawy hem ýeterlik däl. Her gün 2 reýs gatnaýan awtobusda hem dik durup aşaýmadan ýer jaý ýok. Awtobus hem ýarym gün öňünden garaşyp, urun almaly diýip Tomysky diň çalyş döwründe ýylatyň awtobus gatnawlaryndan hem ýolagçy otlarynyň gatnawlaryndan hem gönelmeýändiklerini ol aýdýar. Häzirki döwürde diň çalmaga barýarlardan başga da Aşgabatda ýokary okuw mekdeplerine giriş egdamelerini tapşyrmaga vilayetlerden gaýdýan abituriyentleriň hem sanynyň ýeterlikdigini ýaşaýjylar aýdýarlar. Her ugurlar boýunça her 3-4 sagatdan bir ýolagçy otlatyny ugradyp dursalar hem ýolagçy ýeterlik boljak. Emma bizde şol bir düzgün, şol bir döredilen emel kynçylyk ýolagçylaryň kötenmeligi üçin möhsümleýin hem amatlyklar döredilmeýär. Bizim Türkmenawa şäherimizden bolsa möhsüm bolmasa da otla petek satyn alyp bilmerdiň. Diňe tanışlyk bilen 2-3 wagtynda petek satyn almagy mejbur bolýar diýip lewaply hemrahem söhbetdeşlikden agtýar. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa, öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sähra. Täjik resmileri ýurdun gün ortasyndaky ýolda üstüne ulog sürülip, soňra yaragly we bıçakly adamdan bir hüjümçi tarapyndan hüjüm edilen tigirli 4 daşary ýurtly adamyň öldürilmegine terrorizmiň sebäp bolmagynyň ähtimaldygyny aýdýarlar. Täjikistan'yň Içeri işler ministri Ramazan Rahimowyň 30-njy iýulda Duşanbede beren maglumatyna görä, 2 Amerikan, 1 Galland we 1 Şwitsar raýatlarynyň ölümine sebäp bolan wakany derňemek üçin hökümet resmiýetlerinden ibaret ýürite topar döredildi. 29-njy iýulda yerli wagt bilen 15:30 töweregi Täjik paýtagtynyň ortaça 150 kilometr gün ortasyndaky Hatlan regionunyň Dangara etrafynda bolan wakada başga azyndan 3 daşary ýurtly yaralandy. Daşary ýurtly turistleriň üstüne ulog süren sürüji we ýolagçylar ulogdan çykyp tigirçilere o daçan yarag we bıçak bilen hüjüm etdiler diýip Rahimow aýtdy. Ol hüjümden soň ulogyň wakanyň bolan ýerinden gidendigini hem sözüniň üstüne goşdy. Öldürilenleriň teninde bıçak yaralary bar diýip Hatlan regionunyň saglyk departamenti ma'lum etdi. Velosipedçilerin 3-üsiniň wakanyň bolan ýerinde ölendigi elan edildi. Olaryň 4-njüsi ketelhanada aradan çykdy. Täjik Içeri işler ministri Rahimow bu waka boýunça derňew işleriniň ýurdun prezidenti İmamoğlu Rahmonowyň şahsy kontrolunda amala aşyrylýandygyny ma'lum etdi. Häkimetler bu waka bilen ilteşikli 4 adamyň tutsak edilendigini we başga 2 sansynyň howpsuzlyk güýçlerine garşylyk görkezmegi netijesinde öldürilendigini aýtdylar. Täjikistan'yň Içeri işler ministrliginiň 30-njy iýulda beren maglumatyna görä, bu waka bilen ilteşikli 4 täjik raýaty tutsak edildi. Olaryň biri Duşanbe şäheriniň, beýleki ikisi Kulyap şäheriniň we biri Jeyhun regionunyň ýaşaýjylary bolup, olar gürrüň edilýän waka gatnaşygy bolan topar bilen aragatnaşykda şüphelenilýär. Täjik polisiýasy Turbulok owasyndan tapylan ulogyň daşary ýurtly velosipedçileriň üstüne sürülen ulog bolup biljekdigine ynanýandygyny ma'lum etdi. Lohur Dangarin sevitiniň Turbulok owasyna geçirilen operativ gözleg işleriniň dowamında Daewoo Leganza markaly awtolog ele salyndy. 7498 BH03 döwlet belgili ulog 1997-nji ýylyň 11-nji ýanwarynda dowulan Yusupov Jafareddin Sadridinowiçe degişli bolup, ulogdaky zeperler onuň daşary ýurtly syýahatçylaryň üstüne sürülen bolmagynyň ähtimaldygyny delillendirýär diýip Täjik Içeri işler ministrliginiň medpuat gullugy habar berdi. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys.